Türkiýe Respublikasynyň syýahatçylyk mümkinçilikleri taryhy hem-de ajaýyp şäherleri bilen hem meşhurdyr. Ýurduň köp sanly taryhy şäherleri, müzeýleri hem-de ajaýyp eserleri Ýunesko-nyň sanawynda öz mynasyp ornuny aldy. Türkiýe Respublikasynyň Medeniýet we syýahatçylyk ministrliginiň gurnamagynda dünýäniň birnäçe ýurdundan habarçylaryň gatnaşmagynda Türkiýäniň Merkezi Anadoly sebitinde syýahatçylyk maksatly gezelenç saparyny gurnaldy. Bu gezelenje Türkmenistandan, Özbegistandan, Gazagystandan, Gruziýadan we Bolgariýadan žurnalistler gatnaşdylar. Biz habarçylar toparymyz bolup Kaýseri şäherine gezelenç etdik. Ol ýerdäki taryhy ýadygärlikleriň jemlenen ýeri bolan müzeýlerine aýlandyk. Biz Kaýseri şäherinde ýerleşýän Kaýseri muzeýine gezelenç etdik. Ol ýerdäki taryhy ýadygärlikleri bilen giňden tanyşdyk. Mustafa begiň gürrüň bermeginde bu muzeýiň içinde Kaýseriniň 6000 ýyllyk taryhy jemlenipdir. Bu ýerde takmynan 50 ýyl bäri hyzmat edip gelýän Kaýseri arheologiýa muzeýi, Kaýseri galasynda ýerleşen täze muzeý binasyna göçürilipdir we 2019-njy ýylyň on dokuzynjy oktýabryndan bäri täze gurluşy bilen myhmanlara gaýtadan görkezilipdir. Именно вот это таки нам дает смысл. А еще, допустим, сейчас часто критикуют все. Bilşimiz ýaly, Atavatan dünýädäki syýahatçylyk gepleşigimiz dowam edýär. Mähriban tomaşaçylarymyz, bu günki gepleşigimiz Türkiýe Respublikasynyň Kaýseri şäherinde ýerleşýän Seljuk uýgurly muzeýine tomaşa etmäne geldik. Mähriban tomaşaçylarymyz, bu ýerden gyzykly, täsinli wakalara tomaşa etmek isleýän bolsa, Atavatan TV-den daşlaşmaň! Biz gezelenjimiziň barşynda Kaýseri şäheriniň Gewher Nesibe medresesi, Seljukly uýgurlygy muzeýine aýlandyk. Ol ýerde Mustafa begiň beren gürrüňlerini diňledik, taryhy ýadygärlikleri bilen tanyşdyk. Это şükür, Alelula, Быть скромным, всегда надо сказать, что Аллаху, слава Богу, я жив. В этом же плане благодарить то, что у тебя есть. Садака, loyalty, это верность. Cömertlik, generosity, it is щедрость. Adaty arhitekturasy bilen ünsüni özüne çekýän bu toplum Anadoly arhitekturasynyň taryhynda iň möhüm gurluşlardan biri bolupdyr. Osman döwründe bölekleýin abatlanyşda, 1960-njy ýyllarda harabaçylykdan başlap giňişleýin dikeldiş işleri geçirildi. Erjiýes uniwersiteti tarapyndan 1980-nji ýyllardan bäri lukmançylyk taryhy muzeýi hökmünde ulanylýar. 2012-nji ýylda Çifte medresesiniň ulanyşyny şäher häkimligine geçirmek bilen Seljuk muzeýini döretmek boýunça işler başlanypdyr. Bu binadaky ownuk abatlaýyş, esasanam üçek, muzeý kolleksiýasynyň döremegi we mazmunynyň taýýarlanyşy iki ýyl dowam edipdir. Ahyrynda ýerli we ählumumy medeni mirasynyň möhüm bölegi, şeýle hem şäher üçin taryhy we hyýaly gymmaty bolan bu ýadygärlik 2014-nji ýylyň 21-nji fewralynda şäher häkimligi tarapyndan Anadolyny tanadýan muzeýe öwrülip açylypdyr. Anadoly orta asyrlaryna we şäheriň taryhyna esaslanýan seljuk siwilizasiýasyna gönükdirilen muzeý tematiki çemeleşme bilen meýilleşdirilipdir. Muzeýiň bir böleginde seljuk siwilizasiýasy bilen baglanyşykly siwilizasiýany görkezýär. Beýleki bölegi dilden aýdylýan aýratynlygy öňe sürýär. Seljuk siwilizasiýasy barada bölüminde Seljuk şäheri, binagärlik, sungat, ylym, geýim we Kaýseridäki seljuklar we Anadolydaky seljuklar ýaly bölekler bar. Şypa hakda bölüminde keseller bejeriş usullary we gurallary, alymlar, dermanhana, suw we saglyk, aýdym-saz bilen bejermek, reňk bilen bejermek ýaly bölümler bar. Şeýle hem muzeýde dürli konsertler we medeni çäreler üçin ýerler bar.